Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 95-nji ýyldan gijeki jeleseň 20-nji jelesesi. Elhamdülillah musulman doganlarym Allah Teala kabul etsin. Gijäniň gysga wagtlaryna gelip ýetdik. Indi mundan-da gysgalyp barşy, indi Araza aýy barýançak aňyr başyna barjak-da inşallah. Umyt bar Allah tebarek we taala Araza aýy sag-aman aşyrsyn. Hoşdar inşallah tala birlikde indi öten ýylky ýalak Allah taalaň towfygy berip şol 28 günde 29 günde hatm etişimiz ýalak. İnşallah ýamaşada inşallah birlikde Kur'an hatm ederis inşallah taala. İnşallah. Musulman doganlarym Bir wagyýeti bar ki, biziň başymyza hetmin ölüm geljek. Ölümden gaçara ýer ýok. Ýöne rowaýatlarda şu gelýär. Kema tahyuna tamutun we kema tamutuna tuhşarun. Ene şi ýaşap ýerşiňiz ýaly ölersiňiz diýipdir pygamberimiz. We näporum ölseňiz-de şo porumda görden goparsyňyz diýipdir. Şondan soň Hazreti Ybrahim aleýhissalam-da Ýakup aleýhissalam öz oglanlaryna şu nesihaty berýär. Fela temutunna illa we entum muslimun. Ölämäň, meger musulman ölüň diýýär oglanlaryna şo. Ýakup aleýhissalam Ybrahim aleýhissalam şu öz oglanlaryna beren nesihaty şu. Pygamberleň özüne pygamber näme nesihat berýär? Yzynda galanlar hor edamaň, oglan uşagyny gowy gözläň. Garnyna hor edamaň, halkdan kem edamaň. Pygamberleň gürrüňi muň sünedi. Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şu 23 ýyl pygamberçiligiň içinde eger bir däne rowaýat ýok, Hazreti Elik aýdan bolsa, Eý Äli, bärik gel, meň gyzymy seň öýüňde, habardar bolşuň, iýmesi, içmesi, geýmesi-de az bolamasyn-da, äslem bijire gürrüň ýok. Belki pygamberligiň tabşyrýan zady oglan-uşaklaryna şu olakan gaýgy inälek hem ölüm bar, ondan soňra hemişeki bir ýaşaýyş bar. Tükenmek ýok soram şoňa. Ebedül ebed ýaşamaly. Otam pygamberligiň gözüniň öňünde şo barmyş. Oglanlaryna näme tabşyrýar? Fela temutunna illa we entum muslimun. Ölämaň eý oglanlar, meger musulman ölüň diýýär. Musulman ölmek meger adam gelendemi näme? Näme diýdi şo? Musulman öl diýdigi, ýagny musulmançylykda ýaşa, günäkärçilikde ölme diýdigi. Hylafy sünnetde öläme. Hylafy şerigatda öläme, iýmäň, içmäň, ýatmaň, turmaň, mamlaň, günäňşyňa girýän ryzky-ruzyň Allah bilen pygamberiň aýdanyna görä bol, şeýtde ýaşa. Fela temutunne ölämaň illa we entum muslimun. Halinki siz musulman bollan günüňiz. Ýani Allah teslim halatyňyzda ölüm gelsin başyňyza. Şu ýaşaýşyň ýalak pygamberimiz ölersiňiz diýipdir-de. Näparum ýaşap ýörsiň? Yhlas bilenmiň? Ha, namaz bilenmiň? Namaz jemaat bilenmiň? Şu ýaşap, şonuň üçin ahyra çenli şu form ýaşamaly musulman dogan. O ne form ölmeklik Allah Taala biziň ygtyýarymyzda goýupdyr şuny. Bize erade beripdir, doga etmekligi beripdir. Biz ne form ýaşajak, ne form öljek öz elinde. Başarýarsyň namazyň üstünde ölmekligi. Başarýarsyň başga bir tereke-tereke ýerde ölmekligi. Hazreti Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh, Omar bin Abdülaziz 99-njy ýylda hilafata ýetýär. 2 ýyl 4 aý, 2 ýyl 6 aý hyzmat etýär ummata. 3 däne garry jahaniýa hökümet edipdir, hilafat edipdir. Şu 2 ýyl ýarymyň içinde 3 däne garraň içinde şygadar bir nemet bolupdyr, giňişlik bolupdyr ki zekat almana adam tapylmady diýýär. We şo Hudaýyň bendesi şol azamaty bilen, şol hudaýlyk weç bolmaklygy bilen ýene-de gaty gaýgy etýärmişik, meň soňum näme bolarka diýip. Şolar gözi bilen görüpdir. Şo zamanyň patyşalaryny, ki şoň Malahym agasy, şoň daýysy, şoň doganoglanlary padyşa bolup, Abdylmelik menden Merwan ölenden soňra şondan galan-gaçanly oglanjyk bir zatjyk indi muň halyfa bolup, emir bolup, A, başlyk bolup oturmaklyga lyýagaty ýok, bir hon çäre ýok ýalak bolup şi Omar Sanyny Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhi hilafata goýupdyrlar. Emma Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhi gözi bilen üç nefer görüpdir şu. Abdülmelik bin Merwan zalym patyşalaryň biri. Abdülmelik bin Merwan. Welid ibn Abdylmelik onda görüpdir. We Suleýman diýýär şularyň içinde Suleýman bularyň hemmesinden jawan. Şu üç neferde görüpdir ki şular dünýeden gidenden soňra ýüzleri gap-gara boldy diýýär. Bu-da patyşa gaty şony gaýgy etýär ki, mabada meň-de ýüzi-gözüm şoparym gap-gara bolamasyn. O ýa üç däne zalym patyşaň Abdylmelik bin Merwan, Welid ibn Abdylmelik we galyban Suleýman ibn Welid şu üç nefer bular binamaz dämişlikde. Saňa diýsem zekat bermeýän-de dämişdiler. Saňa diýsem bar ahim arada tutmaýan däm, fakat bulaň ulakan günäler nämişdik? Raýyýete zulm eder demişdik. Şu ynsanyýete patyşa men diýip, nahak maliýat alyp bir zat edip, zulm edermişdik diýip. Ondan şonda ýanynda bir däne alym bar, oňa Reja diýerler, Reja diýip diýýär, şeýle şeýle men ölemde meň ýüzüm göze diýip, meň ýüzüm gözüm näçe bolýar. Onsoň ol ölenden soňra kennehu filkatu kamar, eýni aýyň on dördi ýalak şypyr bir owadandy diýýär, beter owadan. Wagty Suleýman ibn Suleýman ýaňy şu jawan üç däne patyşaň birini, galyban Suleýman ibn Welidi gabryň başyna eltdiler diýýär. Oňa patyşa ýüzi gap-gara. Onam şu salaja gabryň başyna baranda, şu heniz gömmezden öňçe salaja gymyldaman durdy diýýär. Otam oglanlar hoş boldy diýýär. Ki biziň dädemiziň keramaty bolmaly şi. Talaja gymyldap du. Onda beýle däl, bel ajjalallahu lehu bil ukuba. Belki azap gabra girmeden öň şeşden başlardy diýdi. Zalym, zulm edipdir ol. Ulakan ulakan şahsyýetleri yslamda öldürip, şopar bir ulakan zulm edipdirler musulman dogan. Otam şondan ýaňky tabşyrdy diýýär ki, men ölemde şoparym meňde ýüzi gözüm gözde men näce aýyň 14 ýalakdy ýüzi gözi. Şüjre bir. Onsoň ol soňram wagtyky gabryň başyna eltýärler Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleýhi. Onsoň şondan gabryň içinden bir ýel öz arkadan bir kagyz çykardy diýýär. Hiç kime şu wagt çenli bolan zat däl, tenha şu şahsyýete bolupdyr. Bir kagyz çykardy diýýär, gelip diýýär gursagynyň üstünde kagyzy oturdy diýýär. Kagyz alyp gözlediler diýýär. Keşiň üstüne ýazgyly, Bismillahirrahmanirrahim, Beraatun minallah li Umar ibn Abdulaziz minen nar. Şu Allanyň tarapyndan Umar ibn Abdulazize şu beraatnama şu. Şu cehennemiň odundan şu nejat tapdy diýip. Şu bir insanmyş şu musulmandan. Insan bolup Ýaşamaklyk gerek inşallah ynsan bolupda dünýeden gider. Şu ulakan gaýgymyz bar ahim şu ölümiň üstüne bol musulman. Şu ölümi kän ýatlamaly. Pygamber Hudaý sallam şuna beter kän tabşyrypdyr. Biraz fikir edeli şu ýerde 24 saat ýaşaýşymyzda nagada zindigide ölüme fikir bar. Nagada fikir etýär şuňa. 5 daga 10 daga aýal oglan şoň bilen oturyp şu gaýgy edip şu dar çukur nagada ýada düşýär şu musulman dogan. Şu halyňky şu çyndan ýada düşmeli da. Pygamber sallam näme diýdi? Siziň araňyzda iki däne nesihat berýän goýdum. Biri kepleýär, biri keplemeýär. Kepleýän Kuran, Kuranyň eýni sada arabisini okymasyny öwrenişimiz ýalak, terjime farsi ehli sünnet almaly, tefsiri nur almaly, terjimeyi ýa kab tefsiri kabulini almaly, tefsiri enwal Kuran almaly, mariful Kuran almaly. Şu Allanyň meniň Hudaýymyň kelamy şi, şuny okyp düşünmeklige alada etmeli musulmanlar. Allanyň kelamy şu. Eýni şu erebisini okymaklyk sogap bolşy ýalak, Asyl şoňa tefekkür bilen okymaklykda gürrüň bar. Kuran Allah tebarek we taala musulmanlaryň şony üçin iberipdir. Ibn Mesud radyýallahu anhu näme diýýär? Men Sure-i Bakarany ýöne zawur-zawur okaýanymdan, ýöne okaýanymdan 286 aýat, tagryban iki para ýarym bilen ne bolýar? Şu men Sure-i Wettin bir näçe aýat. Şu Wettini men fikir bilen, tedebbür bilen, tefekkür bilen okaýanym, men şuny gowrak görýän diýdi. O zaman şu taýda musulman dogan şeýle bir engize bilen ýaşamak gerek şu dünýede. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh şoparym dünýeden gidipdir şo. Şu wagt biz hem şeýle. Ýalla men soňum haýra dewar diýip, şony gaýgy edip ýaşadak, inşallah soňumyz haýyr bolar. Ebedi jennet ohum inşallah öwde-de. Hemişeki şol ýap-ýaşyllyklaryň içinde bar hem inşallah ýaşamakçy. Bir waka tarif etýärler Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh hakynda. Oň zenanasy, zenanasynyň ady Fatyma emişdi. Şon ýalak zenana Bir nesep taýdan şu wagta çenli jahana gelen akdy. Ýedi tarapdan daş-töwereginden ýedi nefer patyşa diýdi. Şu wagta çenli şoja zenana ýok. Keçiň daş-töwereginde dört tane dogan patyşa, dädesi patyşa, kakasy patyşa, adamsy da patyşa. O zaman wagty ki ýaňky wali, ýaňky Abdülmelik bin Merwanyň gyzy da şo. Şol osam wagty ki Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh Hylafata ýetende, şonda diýdi diýýär, şeýle-şeýle, aýal bärik gel näme? Dädesi nagadar maliýatdan ondan-mundan nahak alypdyr, muňa nagadar el-aýagyny dolduryp gyzyl beripdir gyzyny. Onda diýdi, sen iki zadyň arasynda diýdi. Men diýdi, dünýede hemme zatdan beter göňdäki derejeleri isleýärdim diýdi. Omar Sani aýtdy. Emma indi iňki ulakan derejäni Allah Taala maňa berdi ki men patyşa etdi. Indi mundan göňde zat ýok, indi aňyrda mundan göňde jennet bar. Maňa jennetden başga zat gerek ýok diýdi. Sen-de men bilen öz araňda bir feýsal et diýdi. Iki zadyň arasynda sen. Ýa şu gyzyllardan geç, ýa menden geç diýdi. Ýa sen şu gyzyllary, şu dädeň nahak alypdyr. Şu gyzyllary sen Beýtulmala guýmaly, ýogsa-da menden geçmek bolýar. Şo tajykda diýdi, men sen ýalak adamy muny ýalak gyzylyň onsuny-da berjek ýa diýdi. Äkit diýdi. Aldy diýä, gyzyllaryň hemmesini sypyryp Beýtulmala guýdy diýä. Şu borum bir o-da bir imanly zenanam işte. Ozam Musama eýt geldi diýä. Şu borum patyşa-da bolsa, şula çyndan bir hudaýlykly ynsanlam içken. Patyşa-da bolsa. Ozam onki däne oglanjygy barmyş tükende. Onki däne oglanjygy aýt wagty ene o-da aýtmadandy. Şu wagtdan oglanjyklar egin-baş almaly, falan almaly, oglanlar şu wagtdan hoş, aradan soňra aýt gelýär, falan etýär diýip. Ozam oglanjyklary onki däne oglan gelipdi şeýle näne-näne, näme? Onda öwde aýt gelýär, ertir bir gün aýt. Hemme oglanlar egin-baş alýar, zat alýar, hoşluk etýärler. Bize-de näne egin-baş diýdi. Ogul mende zat ýok egin-baş alar ýalak. Dädeňe maslahatlaşaýyn diýdi. Onsoň Omar Sanyň ýanyna geldi diýýär. Rahmetullahi aleýhi şeýle şeýle. Näme? Ona şo oglanlar egin-baş isleýär diýdi. O aýt bilen egin-başly aýdy isleýärler. Aýt egin-baş isleýärler. Hoşluk etjek oglanlar. Onda Omar Sany rahmetullahi jogap berdi. Mende zat ýok, özüň bilýän diýdi. Mende zat ýok, şu se des bir zat aňy berdi. Des bafy bir zat edip, sebet bir zat dokyp, şoňa meňzeş gürrüňşlikini geçirýärmiş. Patyşa da bolsa, ýa saňa diýsem öz mustemerisi barmyşdyk Beýtulmaldan, her aýda bir zat almalydan. Bes şol, onda edafa zat ýok. O mende sen bilýäň, mende zat ýok. Näme edeli onda diýdi. Men bilmen näme etjegini diýdi. Oglanlar egin baş diýýär, mende zat ýok. O men sende de zat ýok, mende zat ýok. Näme etmeli? Onam ýaňky zenanasy pişnahat berdi diýdi. Men saňa pişnahadym bar. Näme pişnahadyň? Pişnahatçy diýdi, sen geljek aýlyň alagada diýdi. Her aýda bir zat berip durlar, heý Beýtulmaldan. Sen geljek aýlyň al, O nikaý bir zat ederis, oglanlar hoş bolsunlar. Onda gowy maslahat diýdi diýýär. Onuň şonuň hazanadary çagyrdy diýýär. Oňa Muzahim diýeli, Muzahim. Muzahim geldi diýýär ady, ady şol. Olam şeýle şeýle biz bir maslahata ýetdik. Näme maslahat? Ony öwde aýt diýdi diýýär. Sen eger maslahat bilseň, sen şi men geljek aýlygymy öwden berseň, oglanlara aýt egin-baş almaly, aňry almaly. Ol hazanadar da çyndan hudaýlykly ynsanmyş. Ynsan ynsan bejerýär, ynsanyň ýanyna gelse ynsan ynsan bolýar. O-da bir hudaýlykly adamlaryň ýanyna gelip bir adam, o-da bir kep aýtdy diýýär, muny doňdurdy goýardy diýýär. Muzahym diýdi diýýär, jenap patyşa salamat bermekligiň-ä muşkili ýok diýdi diýýär. Ýöne sen ýazyp ber şuny diýdi diýýär. Ki sen geljek aý seniň galjaklygyňy men saňa bermek bolsa bereýin. Doňdy diýýär. Näme diýmeli muňa? Bir daga aýdyp bolar, bir daga. Ki men ýene bir dagadan saňa palan aýtjak.